Hazreti Gavsul Azam oğlun wagtynda Bagdada okuymak diye. Ejesi 40 dinar veriyor hardın deyip. Bir karvan bilen iberiye yönü enes tavşırıp bir oğul deyiptir. Hiç wagt yalanna allama namazyň okuy ihlas bilen bollayıp tavşırıptır. Ina şoň baryan karwanyny galtamanlar ewin tutýar. Oň zatlaryny alýar. Ina bir oğlan, hayt oğlan teň nämeňma diýär. Galtamanyň biri. Men 40 dinar gyzylym ma diýär. Olam bu oğlan ýöne aýdaýam hadip ähmiýet bermeýär biri. Soňra başga bir galtaman ma hayt oğlan teň nämeňma. Men 40 dinar gyzylym ma diýär. Gelbärik diýip bunu tutup ogry başlaklarynyň ýanyna elip diýär. Ogry başlak soraýar oğlan nämeňma? 40 dinar gyzylym ma diýär. Niýerde? Ina geýminiň içine tikilip dur, şo tikilen gabal edilen ýerinde köke diýär, o da ýyrtýar alýar. Olam ogry başlak diýär, "Näme-de saňa mejbur etdi diýen meni dogrusyny aýtdyň" diýär. "We hiç dadym ýok" diýsen geçip gitjekdiň. Onu ejem ağlama diýdi. Bu ejem ağlama diýse bir galtaman muny aljak. "Ýok, men ejeme hyýanet edip bilmerin" diýär. Şo wagtda ogry başlagynyň ýüregine gelýär. Vay betbaht bize bir ejesine hyýanet etmegini özüne bir zäf bilýär. Biz indi Hudaýymyza hyýanet edip dur. Şonu çağırdy hem nökerlerini hem melatlaryny gaýtaryň berin. Men aýtdy melek towba etdim diýdi. Olam ol ogrular aýtdy, sen biziň reisimiz, sen towba etseň biz de towba etdik. Inha şu oglanyň dogry kepleriniň bereketinden 40 galtaman towba edip ýola düşdi.